Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň öňünden yglan edilmedik tapary bilen bir hepde töwerge Germaniýada bolan bolmagynyň mümkindigi anyklandy. Döwletiň berkezikçiligindäki media saparyň anyk maksadyny we jikmejiklerini aýan etmeýär. Sol bir wagtda 65 ýaşly Berdimuhammedowyň Germaniýa odolum ýaşryn syýahat edendigi, munyň hem onuň saglyk ýagdaýy bilen bagly bolmagynyň mümkindigi boýunça garasyz çeşmeler arkaly tasdiklanmadyk maglumatlar öňem peýda bolupdy. Ýöne dünýäniň iň bir ýapyk döwletiniň siýasatynda henidim kesitleýici rol oýnaýan Berdimuhammedowyň häzirki saparynyň anyk sebäbini resmi ýagdaýda anyklap bolmaýar. Türkmen döwlet habarlary gullugy 29 aprelde Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident oglunyň tawsyrygy boýunça Germaniýada saparda bolandygyny habar berdi. Emma onuň haçan we näçe gün möhlet bilen Ýewropanyň döwletinde bolandygy takyklaşdyrylmady. Resmi media Uly Berdimuhammedowyň saparynyň çäklerinde Türkmen-German gatnaşyklaryny mundan beýlekde netijeli üstürmäge, hyzmatdaşlygyň täze ugrularyny kesitlemäge gönükdirilen duşuklary geçirendigini ýazýar. Emma resmi habarlardan belli bolsuna görä, ol ýokary derejeli German siýasy resmileri bilen duşuklary geçirmän, diňe Germaniýanyň atçylyk toplumunda bolup, onda idilýän atlaryň öz bolusly aýratynlyklary bilen tanysypdyr. Bu saparyň resmi mediada beýan edilisi boýunça ýene bir ýagdaý ünsüz çekýär. Ýagny döwlet mediasy tas elmidamy diýen ýaly Uly Berdimuhammedowyň daşary ýurtlara amala asyran saparlary barada Türkmenistanyň dünýä arenasyndaky awraýynyň mysal hükmünde saxtiýet kulturyny dawarlandyrýan reportajlary beren bolsa, onuň soňky sapary boýunça diňe watan habarlar gepleşiginiň iň soňunda gysgaça reportaj bilen çäklenildi. Sol bir wagtda Uly Berdimuhammedowyň ýurda dolanandygyna hem garamazdan 30 aprelde mejburi çäreler bilen utgaşan bede bayramy münasibetli gurnalan dawarlary hem gatnaşmandygyny nyktap geçmeli. Ýogsa odollar ol ýurtdaky döredilýän saxtiýet kulturynyň bir bölügine öwrülen ahalteki atlarynyň gününi duşundan geçirmeýärdi. Bu sapar bilen bagly adaty bolmadyk özgürçlikleriň we nämälimlikleriniň arasynda Türkmenistanyň kronik nesiri Gurbanuly Berdimuhammedowyň uçurunyň Germaniýa bu waradaky habardan bir hepde töwerge öň gonandygyna ünsüz çekýär. Nesir uçurlaryň gatnawyna gözükçilik edýän Flight Radar 24 saýtynyň maglumatlaryna salgylanyp, Uly Berdimuhammedowyň ulanýan Boeing 777-200LR kysymly uçurunyň Germaniýanyň Frankfurt şäherine 20 aprelde gonandygyny we ýygyna Aşgabatda 28 aprelde urandygyny nyktaýar. Bellesek Berdimuhammedow bu sapardan öň soňky gezek döwlet telewizionyasynda 20 aprelde peýda bolupdy. Dünýäniň iň bir repressiw we ýapyk döwletleriniň biriniň häkimetleri sol sanda prezidentiň diwany we daşary işler ministrligi adatlyň ýokarky ýagdaýlary boýunça aýdynlaşdyryjy soraklaryny jogapsyz goýdular. Emma mundan odollar hem ýurdun hukmy ruwan dolandyrjysynyň mümkin saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýa gidilýän ýagdaýda tiýahat eden bolmagynyň mümkindigi barada maglumatlar peýda bolupdy. 2019-njy ýylyň tomsunda sol wagtky prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bir näçe hepdelep il gözünden gitmegi, onuň ölendigi hakyndaky gep gürüňleriň ýaýramagyna sebäp bolupdy. Uly Berdimuhammedow soňu bilen gaýtadan peýda bolsa-da, sol döwür azatlanan Germaniýadaky çeşmeleri prezidentiň uçurunyň bu warda resmi ýagdaýda habar berilmese-de, Frankfurt'un aeroportunda görünendigini we onuň bir gorulýandygyny gürrüň beripdiler. Emma sol pursat munyň diňe ýeki bir çeşme bolandygy sebäpli azatlyk bu maglumaty efire bermekden taklanypdy. Galy berse-de azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we synçylar Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary sebäpli häkimeti ogly serdary howlukmaç geçirendigini aýdarlar. Uly Berdimuhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ençem hepdelep gözden ýitip gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly serdaryň hem siýasat karýerisi birden ka götürgilenip başlapdy.